Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 23-nji awgusty hepdäniňem işine güni. Türkmenistanyň demokratik kanallaryna hoş geldiňiz. Hormatly watandaşlar, şu gün men bilen ine gepleşigi Nurçan alyp barýar. Nurçan, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Gatowy. Hormatly watandaşlar, şuňky temaň ady Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy, öňkü haramdaky durmuşa gaýdyp geldi. Biz hökümetden näme garaşmaly? Halkymyz özü düzeläre diýip ertekide ýaşap ýör. Paraxorlar bolsa pursatdan peýdalanyp baýap ýörler. Haçan halkymyz oýunlar we öz kyn ýagdaýyndan çykmak ýoluny gözler. Ýalyn kommentariýalarda öz pikirlerini diýip. Hormatly watandaşlar, gelin men size gepleşigimi başlamakam Türkmenistandan gelen kiçik habarlary aýdyp goýaýyn. Ine Aşgabatda ýene-de şäheriň içinde şäherleriň içi gaýlardan dolupdyr. Her çatyrykda bysmyllah diýip gaýlar gizlenip bizim ýa-ni awtogolowlar sürýän watandaşlarymyzy talap ýörler. Inni maşynyny tutup staýanka goýsalar, öňkü wagtlarda egerde 100 manat berip çykyp bilýän bolsaň, hemme kagylar duýup, salgıtlar töläp, 100 manat ziyatka berip çykyp bilýän bolsaň, inni ulum bolanok. Inni şonu 200 manat aldyrdyr. Diýmek 2 esse ýa-ni nyrklar galdy diýdim bolýar. Adamlar halis ýadady. Adalatsızlykdan, bikançylykdan, bidüzünçülükden hemme şu zatlar ýüreklerine düşdi. Adamlar näme bolsa şo bolsun diýerler. Bu kurduga ýetdi, bolly inni. Bu haram rejimi ölmeden, biz haram rejimi çalışmak için başka alaç yok, yola çıkmadı. Ölsem ölecek deyip aýdýarlar. Men şuraya maglumatlar diňe Aşgabatdan näle beýlik vilayetlerden gelýär. Mysal üçin, marda öň ýadymyzda bolsa bamperleri, motoryň aşaklaryny akraska boýadýarlar. Inni awtologlaryň öňkü zawodsko renkini, ýa-ni bamperleri zatlary gara getirmeli diýip awtologçylardan talap edýärler. Haçanma bir döwletiň ýolbaşçysy idiot bolsa, oňam neşekeş narkoman idiot ogly gelip, oň ýerini alyp, olum milli geňeşi dolandyrsa, onuň idiot ogly prezident bolup, prezidentçilige dolandyrsa, ikisany kezzap ýolbaşçy Türkmenistanyny dolandyrsa, onu biziň hemmemizde idiot ýolbaşçylar, idiot görkezmeler berenip, biz hemmemiz psihbanitsada ýaşar. Ine şo günler geldi. Men bir zat aýdaýyn. Ine DBT topory, ine demokratik opozisiýa galyň diýen bolýan. Inanam, watandaşlarymyzyň, biziň halkymyzyň alajy ýok. Ya biz galar, ya biz ilat bolup galyp Türkmenistana elimizden gidirer. Men 2 ýyldan bäri şunu aýdyp gelýän, inanam zok. Ünsürüm, paraxorlyk diňe güýçlenip gidýänler. Diktatura duranok bir ýerde, ösýä. Ýa-ni öň ýegenleri bady, doganlary bady, Berdimuhammedowyň, Gurban bolýan. Inni ogly geldi, gaýyn tarapyň ýegenleriň gudolary garaz köpelip gidýär. Diktaturada ösüp gelýär. Bunyň hemmetine paraxorlyk etmek gerek. Bunyň hemmeti biziň hökümet işgär yerlerimiziň paraxor, ýa-ni paraxorlyklaryny östürmek üçin şu ýere gelip, dogan arnaşlaryny iş goýup paraxorlygy östürip gidýärler. Inanam, şu grafikde görkünçler ýokarlygyna barýar paraxorlyk derejesi, biziň alajymyz ýok. Biz grajdan uruşuna baryp otyr. Şular näçe köp galsa, bizim şonça çal grajdan uruşuna barar. İstesen istemeden. Alaç ýok. Sen şu ýerde ýaşajakmy? Sen hemme dogan gardaşynyň kökleri bilen alyp gitbilmeýän. Doğumjasy çykar, galanyň içinde galar. Olam ýuwaşydan ölüp giderler. Ondan sen ahir öýe barandan görersiň şu zatlary büküp çykarsyň. Inan. Men bir zada düşünýärm, biziň halkymyz Amerikada, Ilaytada şolar mümkinçilikler bar. Azatlykda, pul mümkinçilikler bar. Bir topar ýuridik mümkinçilikler bar. Bir topar administrativ mümkinçilikler bar. Şolar şu ýere baryp, ýene-de Türkmenistanda ýaşaýjy adamlardanam beter gorkup
Herket eden o aňyrda dursun. Paraxoly Aysultan Töre we ýalyklara pul berip agzyna seredip oturýarlar. Haçan ýollar açylar kany. Bir ýalyklara da ay siz eýle beýle diýip bize ýanky bizimle alalaşanoklar. Biz bizimle alalaşyň diýemdi. Sizin edýän işiňiz, uğruňyz, maksadyňyz düýünden näde bol? Düýünden şu bizim döwletimiz ýeter ýaly edýän. Sizden kömek gerekkä, kömek gelmez, biz bilýär. Minimum şolary paraxoly edip pul berme. Goýuňny boldyny. Ondan siz paraxolara ýanky Türkmenistanyň ilçihanasyna pul bermeseňiz, pulsuz şolary işden maýdalar. Hiç kim işläp gelmez. Diye Amerikan çıktı şu uly. Olur başka yerde işlemler o. Olur size can edip maglumatlar satıp size yankı işlerler. Siz şolar saklap dursun. Bizim görüşümüzde kömeğe anırda dursun. Siz şolar saklap dursun. Viza deydi, pasport deydi, öýe aýtmak deydi. Bir topor paraxoluk biliniyor. O dine Amerika'da, Rusya'da şeyini, Türkiye'de şeyle bir topor bizim vatandaşlarımız beylik vatandaşlardan akıllırak bolup ziyaretka berip ay mena meselem çözüldü diýip gırağa çýarlar. Ol doğru mesele çözüldi. Ýöne şu meselecik başka ul problema döretdi. Näme problema? Paraxolygy ýene beter üstürdi de Türkmenistanyň diktaturasyny mundan beter öňe Ine şu hak hokly. Men şoň üçin size ýatladyň. Kömek eden zokmu görüşe? Minimum sizin doğum anlaşmanız var Türkmenistan'da. Minimum paraxolygy üstürmeň. Goýuňny bermäni. Çıdan bir 3-4 ay. Şoň öýler ýykylyp ýanyňyza geler. Ol haramlyk edip öwrenirler. Paraxolyk bolmasa ýaşap bilen olar giýene ýaly. Bir zat ip durmasa ýaşap bilen olar siz ýaly, biz ýaly, eşek ýaly işläp pul alyp gören adam däl. Ol paraxolyk edip Türkmenistana pul ýerýärler ýokary ýol başçylaryna. Eger paraxolyk etmese, ýokary pul ýermese, olur işden gorlar. Olur sizin labuşkaňyzda. Siz bolsam bar mümkinçilikler sizde. Siz onu finansiýe edýäňiz we siz şolaryň labuşkasynda. Men şoňa hiç düşünemem. Aklyňyza aýlan. Bize Türkmenistan gerek. Bize Gurban ula Amerika, on çüýrük tokma Amerika. Bize ata-babalarymyň ýeri gerek. Başka bir aýdýa men dün TikTok'ta sluçaýny gördüm. Aktivistler urup begenip ýanky bul nime dip ýörler. Özüni gahrman dip hatap edip ýör. Men şol Türkmenistana dil getirýänleri. Oho garadağım. İkisän kezzap. Türkmenistany bütün dünýä güllürüp gelýär. Olaň paraxol hökümeti paraxolukdan paraxolu ötürüp o paraxolu habarlaram ýok. Türkmenistan ýedip gidip oturýar. Şuraya kezzapçylyk, şuraya Türkmenistan'ı yere sokup kanalizasiya batırıp gelýänlere zat diýmän ejizce şu zatları durdurmak için güreşýänleri gurup ýanky men türkmenlere garşy çykýan bolsam ýene ho türkmenlere garşy çykdy şol iksany kezzap MHM polis ýok olardan gorkýar bu. Bu ýanky ejizleriň ýanyna gahrman. Men hemmeler mesaj berýän. Inanın Türkmenistanlygy döwletligi diňe maňarakka. Ya diňe aktivistler gerekkä. Türkmenistanyň içinde edip duran halk diňe bize gerekkä. Senin hemmäňe de gerek, bizim hemmäňe de gerek. Biz hemmämiz dogun. Beş velayet tapaň ýok sen Çerjoglu bol, Daşoglu bol, sen Marly bol, Balkanyň Aşgabatly tapaň ýok. Hemmämiz dogun bizim ýurdumyz bir. Biz vatandaş. Biz birimizi gorumasak bolmaýar. İçinden zulüm döredi. Men düşünüp gelýän 2 ýyldan bäri. Şol düşündürüşme de düşünmän hakyk bize garşy görüşýär. Bolýa o MHM agentleri Sapar Muradov, Khidyrov, Ruşen Klyçev, Şatlyk Şykyp bolýa ýöne siz vatandaşlar. Ulu ýaly gujuk gaýradyň bolsa adalet üçin görüşýär bolýar. Eger bul erbet bolsa başga birini bolýar. Adalet üçin görüşýär. Gürküz sen adalet üçin. Türkmenliň gürküz sen. Gürküz bilen o. Proteste gelip zat gürläp bilen o. İçinde gürläp başladylar. Daşynda ýanky aktivistler urup gelip ýördiler. Utunan okmy. Olar sen çağırın, sen ata-babalyň ýerlerini gorajak bolup,
senin doğru kardeşlerinin haklarını koruyacak bolup öňe çık ya. Senin onu urup heder edip ýörsin. Seni sana iki goşudurlaryň arasynda gahrman diýip bolýar. Indi şu hakları bir kelläňiz. Aýlan men sizi näme çagyrýan? Men sizi bir dastoyna bir adam ýaly ýaşamany çagyrýan. Uluz adam däl. Şunu etmek üçin bir uluz adam gerek gel. Bileşip bir günne howa diýsek, datasyny belläsek bolly bolýar. Ol parahorlar gaçky bilen gizlenip ayal eşiğine gelip kaçarlar. Anladın mı? Tapılmayacak bol. Edem yok şunu. Bir vurýar. Bir topor yank pretenziyalar edýär. Bolmajak pretenziya. Beýlekde töhmet atdy ýa. Goýun bu zatları. Öňe gidelim. Halk bolup çykalım. Bizim halkymyzyň identifikasiýasy ýok. O diýmek näme? Bizim türkmen halkymyzy halk diýip hasap edýän ýok. Bizim hökümetimiz hasap eden ýok. Türkler geň görýär. Baran döwletlerde maskara bolup ýörüş. Biz maskara bolmadyk. Bizim hökümetimiz maskara bolup bizi maskara edýär. Biz ýüzlensek bize hiç ýeri ýok, döwletimiz ýok ýaly. Hiç kim kömek eden ýok. Jogabam beren ýok. Gaýty bizi urýarlar kastiýadan. Ene gahrmançylyk etmeli. Şo ýere baryp şol adamlary gorumaly. Näme esasyna adalatsyzlyk şo ýerde ýörýär. Konsullukda. Bizim halka hyzmat etmeli adamlar näme kastiýa alyp çykyp urýarlar. Näme indi prezidenti hat ýazsaň, onun üçin öldürmelmiş onu. Ol näme ýazylýan zatlar ofisialna aýdylyp otyrar. Olar pasolstan öňüne aýtdylar, ofisialna aýtjaklardyr. Olun aýdan zatlaryna hiç bir kanunçylyk barmy? Ya adalatsyzlyk barmy? Ya töhmet barmy? Elbetde ýok. Näme çyp olar urmalmış? Men geň görýän adam, diňe konsullar däl. Türkmeniň içinde çykýan bir 2 tane haramzada urup çykyş edýär TikTok'da. Men türkmenler bir dil getirse urjak. Sen hem urjak, sen dil getirsen. Garadağım Türkmene dil getirjek ka bolup. Türkmen halkynyň arkasyna direk boljak bolup. Haklaryny gorajak bolup. Adalatlygy dürütjek bolup görüşärdi. Biz başga da görüşen ýok. Ya hayrymyz ýok. Ya bizim şundan bir behridimiz ýok. Ya prezident bolup görüşemiz ýok. Aýdyp gelip otursak, kim utsa şol utsun. Biz açyk taýlawlara geçirjek. Ýewropaň, bütün dünýäň adamlaryň, azat döwletleriň komissiýalaryny geçirjek. Ol parahor Gazakistan, Özbekistan, Russiýa komissiýalaryny azat döwletler. Olar allap bolmaýar. Olar bizim etjek zatlaryny 200 ýyl mundan olar geçdiler. Alacak bolup agzyny açdan olar bilýärler ýa. Indi şolu getirip tasdiklap birinji gerek türkmen döwletine açyk taýlawlara geçirip bütün dünýäge ötküzjek bolýar. Şu kim Taýlanda biz şonu gollaýmaly. Halk şunu ses bermeli. Şu neçeli biz näme gollamyk? Parahor kezaplary. Halk ses beren ogamy. Bizim seslerimizi ogurlar. Indi şoň üçin biz gollamyk. Bolýa seslerimizi ogurlap prezident boldy. Okey, prezident boldy. Bolýa diýeli. Bolýa türkmençilikde biz çykmadyk, ses bermedik diýeli. Hani ikinci kezap, men kakamyň ýolunu ýöretjek. Men kakamyň ýolunu ýöretjek diýip ofisial aýdan adam diňe şonu diýär. Hani ýol açdymy? Ýok. Hani konvertasiýa etdirdimi? 3,5-dan ya 20-den ýöne bir kurs? Ýok. Hani işçiligi irşad etdimi? Ýok. Näme etdi? Pasobiýalar ulatdymy ene gyýlaryna? Ýok. Pensionerlere kömek etdimi? Ýok. Näme etdi? Ay bizim gyýlarymyz beýle dip konstitusiýany bozup bir topar kararly çykardy. Konstitusiýa diňilmi. Ondan başga bul näme diýsem kan? Naomi Campbell bul portret üçin adam. Ülkerin oturun ýerine alsan kompýuter bar. Bir tane kompýuteryň içinde programmalary bilmeýän adam. Operasiýon sistemanyň nämedigini, ýa-da programmalaryň nämedigini bilmeýän adam. Alsan kompýuter goýup bizi bütün dünýäde maskara edýän adam. Men hökümet üçin näl? Men Türkmenistany bolýan. Sen Türkmenistanyň parahor hökümetdämi? Nirde Türkmen adamy bir ýere çykyp öz sesini gorap bildi, öz hakyny gorap bildi? Hiç ýerde.
Ne Türkmenistan'ın içinde ne daşında. Diýmek, Türkmenistan halk bilen hökümet, eger halk sesini gorap bilmese, sesini aýdyp bilmese, diňe hökümet galýa, paraxor hökümet. Onda sen haçanda Türkmenistan diýip goranda sen şo paraxorlugy bolýar. Haçanda sen Türkmenistan diýip paraxorluğa garşy adalatlyga guraşanda, ine şonda sen Türkmenistany gorýan. Ine şonda sen hakyky Türkmenistan üçin hereket edýän. Ine şonda sen gahryman. Bu ýaly elementar zatlary men size düşündirmeler. Meniň gowy ýaly. Bu adamlaryň, düşünmeýän adamlaryň, entek siýasat tarapyndan eji, ösmedik adamlaryň manipulyasiýa edip killesini aýlamak üçin. Onanyň protesti çykyň, çykmaň, men size hakykat aýdýan. İsteseňiz çykyň, istemesiňiz çykmaň. Bizim ykbalymyz da, çykmasaňyz onu bizim ykbalymyz şuraya ýaly. Çyksaňyz onu bizim ykbalymyz bagtly başga ýolda gider. Size bagly, maňa bagly. Men size A harpdan ya harpına çelli hemme da anyk düşündirip berýän. Hani bir dünýäde şuraya Apostan ýerler barmy? Şuraya agzyna salyp berýän, düşündirip berýän. Ýok. Ne Belarusiýada bar, ne Russiýada bar, ne Kazakstanda bar. Umumge görýärler, kiçik bir oblast aýdýarlar, şoňdan tamam bolýar. Halkyň üstünde bu ýaly işleýän ýokdur. Biz size bir milsiniň beter berdik. Bizi görmän gizlenip, ay ýoklay bular boş diýip, özüňiziň etmeli zadyňyzy etmen bize boş diýip töhmet atmak. Halka, iç halkyň içinde halky agybirlikden çykaryp, bir-biriňiň diňe öz bähwidini gorap, ýa-ni paraxorlyk etmek. Ine şu zatlarda biz çempion boldyk. Bu zatlar bizi gowluğa getirmeýär, men öňünden aýdýan. Ananyň, ne söýärem? 2 ýyl mundan ozal biz görüşen soň diktatur has ösüp bilmedi. Ine biz gowuşap başladyk, on edil eýýam ýene de Aşgabatda ýa-ni pnemeler başlady. Eýýam MHM adamyň ýylynyň ylgap başlady. Eýýam polisler ýa-ni bespredel etip başladylar. Biz oturýar. Biz oturýar. Ine maňa jaňa diýerler, Gurbanow, haçan ýollar açylar? Hiç haçan. Näçip? Sen hereket edin, näçip başlasyn? Näçip iksany haramzada, iksany kezza sana yol açıp öýlerini işten aýyrsyn. Olar öýler bilýär kezzapdygyny. Olar günde pullaryny oglap ýörler. Aşgabat City gurup ýörler, Ahal City gurup ýörler. Her gurulýan ýa-ni Gorjawda, o ýerde, bu ýerde obýektlerini 3,5 milyar, 4 milyar pul topýarlar. Bizim banoýlarymyz öýtýär. Görgüller öýle, o kömegi ýok aňarda. Biz halk bolup, öňün bir gedaý. Halk bolup, ýa pul taşlaşýar. Biz bir ýere kömek ederiz. Onun daşyndan biz Türkmenistana barýarpyn, biz talýar. Gaý diýdi, paraxor polis diýdi, MHM terrorist diýdi, kazetdaklar, ol zombiler neme, prokuratura zombiler hemmesi. Sebebi olar giyenalar. Olar hiç wagt döwleti bähwidi, bizim döwletimizi östürmek bilen näme? Öz paraxorlyk ýollaryny, schemalaryny tapyp ösmek bilen. Ne şu Grazdan uruşunu etdi. Men şondan söz düşünürüm. Ay ýoklay, men goşuljakdan zat, onu goşulma. Barsın içindäki ahir ölüp başlarlar. Ondan birini ölüp başlarlar. Ine men Türkmenistanda bolanda bir demir ýoluň orunmasary bardy. Bir ýadymda ýok. Men şoýa baranda demir ýoluna ministriň orunmasary. Men koridorda gaty uruldim. Dogrudan boyun alýan gaty uruldim. Çıkıp gaturlama diýip ýa bir kira aýtdy da, ay menem o wagtlar açyk özüme gowunyp, näme zat diýip gidişdim. Bolýa ol ýatdy. Özüm günäkar boyun alýan, häzirim boyun alýan. Şol adamy MHM akitdi. Bir iş üçin. Şo MHM baryp özüniň öljegini, özüniň kösünden jygy şunu gynanjaklaryny bilip, tualýada girip bıçagyny çykaryp bir MHM'na ormasaryny yatırdy, öldürdi. Beýleka topurluğun yetişmedi. Näme mert? MHM teröristler gyrdy. Şondan soň men şoň ul hormat goýan. Ady ýadyma düşerim. Näme mert? Ýol başýardan. Şoýda da türkmenler bar.
Men türkmenler diýip diňe ahallaqy. Ol Berdimuhammedowyň hatap edişi ýaly kakadan ýanky gökde päçelle. Yok. Türkmenler Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan ýaşaýjylar. Türkmen pasporty barmy? Türkmen. Ine Fransada Fransuz pasporty barmy? Sen Italyan, Sygan, Türkmen ol. Çıkan yerim. Sen Fransuz. Men şu ýaly men Türkmenler diýemde hemme pasportly adamlar. Biz Türkmençilik identifikasiýamyzy ýitirdik. Biz ilata döndük. Bizde ahlak, moral, wyjdanlyk, mertebe, ruh gitti. Hemme zat indi pul bilen ölçenýär. Halk gitti. Serden Ukraina. Maydan bolanna mertçe durundurlar. 110 adam öldü. Ananyň 110 adam Russiýa öz agentlerini ýanky öz Rosgvardiýasyny iýer Ukraina şeýrine geldik ýanky spetsnazyň içine salyp içine attyrdy. Öz halky atmady özünkini. Russiýa etdi şonu. Ýa bet buluş bolup basar ýaly. Bolmady, halk galyp ýeňdi. Serden bir uly döwlet Russiýa Ukraina döwlet däl diýip çözdi. Sebäp ular Ýewropa ýoluna ösüp gidip başladylar bolýan. Russiýan halky sorgulap başlady. Putin gorkdy olar ýatyrmak üçin ösmedi ýaly toply. Näme oturdy? Halk galdy. Onanyň ne armiýa galdy, ne ýara wady, halk galdy. Prezident gaçmady, mert durdy. Hemmesi daşyna üýşdi. Bütün dünýä mysal boldy. Ine halk. Bütün dünýäde Ukraina isen hemmesi goňa. Hemmesi golýar. Ine halk. Hani bizim halkyna? Ol Hitrovkadaky çykanlar, o gökde pagal, o ýadyňyzdan çykaryň. Biz şunu ýaşaýatmy? Biz şunu özümiz gora görmeli. Hiç kime etmeliler. Biz agzybirler, bir-birimize tat, şatyr, çokoy, pokoy, bir topar bolmajak zatlar aýdýar. Näçe biz agzybyr bolarys? Bizim günä özümizde. O çykyş edýär Hydyrow ýaly. Tekeler. Tekeler näme adam näme? Ya tekeler näme kötünün okmy? Yok, ol ýürüýte agent, ol ýa buluşturmak üçin. Bizini goý bolsun etmeli. Halk akylly. Aň düşünjesi bilen, ýa-ni göz ýetim bilen seretmeli. Gurbanow näde dogry diýärmi? Diýmeli. Murada ýalan aýdýar. Sen çykma. Men çykjak gel. Hani özüňiz seredin, men durmuşum gapdanma hiç gidip otyr. Çykjak gel. Biznesmen boljak, pul gazanjak. Onanyň men uly pul gazanyp bilýän. Hemme zat taşlap, ýa-ni Türkmenistanyň bolup ýörün adamlar kömek edýän, düşündirýän, adwokat, ýa kyn meselelerini çözüp berýän, eline gelen düşündirýän Türkmenistan daşynyň jany diýen adamlara ummady. Uly düşündirýän. Kimde kim emigrasiýa etjek bolýar, kimde kim Fransaga geljek bolýar, kimde kim öz problemini çözjegini elim digdigiçe kömek edýän. Gep onda däl. Gep inni bize janymyzy orta goýdyk. Sizem oýnap ýörsiňiz. Aýdyň onu oýnajak bolsaňyz bizem durally. Bilerek wagtymyzy ýitirmäli. Türkmenistanyň içindäkiler aýratyn mesaj. Size kömek etjek ýok. Murat Gurbanow kömek edýär. Hiç kim kömek edýär. Baýdynyň kömek edýär. Haçan kömek edýär? Haçan galsaňyz. Galmasaňyz kömek ýok. Sebäbi bütün dünýäde aýdylýar, gulýaly Türkmenistan. Sizem çykan ýok. Şonu ýanky terf aýdan ýok. Hemme hem şeýle pikir edýär. Bolmasa bilýär, iksan haramda Türkmenistan baswalandan. Ýöne halk çyş çykan. Şunu bir ýollaşym maňa diýär, Murad sen Tikhanovskiy ýaly Baýdyn bilen gurulşyp Türkmenistana barmaly. Bak, dogonjan şu marjak. Eşek arabaly barjak içine. Bilmedi ýaly. Ýanky özüme murtat ýermek giýjek içine. Hani kim onlar bizi? Kim ýa çykyp biler? Hiç kim. O bolýar biz baraly. Janymyz ýöne ýakýar. Eger bizim janymyz bilen bir zat düzelýän bolsa barjak, ýakjak jany. Zat düzelýär. Haçan sizin kelleňizdäki pikirler oýlanyp ertekiden çyksaňyz, onda bolar. Ol watan programmasy erteki dämi? Erteki.
Ol köçedäki duran polisiýa sana ýerde kurun bilen okmy? Ýerde kurun bolýar. Konstitusiýa ba, konstitusiýany bolup tekerini depik görýär. Ay PTK'ni dawa ştraf tölü. O ýerdeki däl ol. Ýerdeki. Näme şu ýerdekini ip ýörsiňiz? Haçan açıl şu ýerdekiler ilk bölje konstitusiýa ba, döwlet ba. Eger konstitusiýa işlemeýän bolsa, döwlet ýa-da iksany hezap basyp alan bolsa, onu biz elmede ýardanmaly. Onu biz öz haklarymyzy, öz ýurdumyzy elimizde almaly. Başga naçy ýok. Kim öňümüze çykdy, tekizde gitmeli. Ýana dogrymy? Ýöne şunu edinçe bir topar konstitusiýon ýollar bar. Onu etip görmeli. Biz ne muny etip görýär, ne muny etip görýär. Ýöne bir şarpygyp urulyp ağlap otyr. Ay, ýaşar ýaly. Oho, seni tek işlady görmek. Biz saýrap duransoň, seni gamçylanoklar köçede. Ente garaş, yegenler var, gudurluň yegenler var, gudurluň çağırlar var. Olara wapşe çendin geçtiler. Görürsüňiz häzir yegenlernem çağırlar ösküp otyr. Olara diňe haramlyk gördüler. Olar başga zat bilen o konstitusiýaň baglandy. Görürsüňiz. Bir zat diýsem, bular öz arasyna gyrylşar. Beýle halka kül eder. O polis, MHM, beýle kezaplar aýdýan. Siz kezapçylyk edip baý ýapdyrsanız, ol hiç. Siz kezapçylyk baý edip şol diktaturany öňütilep dursanız, on bir çenin nokady bar. Şo nokada baransoň gamçy çykýar öňünden. Gamçylak gaýdalar MHM'nin içine girip, öňün polis ýa ministrini öňüne şammy diýen bir haramzada şarpyk et berdi. Ol bu bütün polislere utanç. Diňe şoňa däl. Ministr däl. Olum görgüli sen ministr, sen bir arkanda bir topar ofisiýerler bar. Han çesat ýokmy? Maglaýyna berip özünden atmaly kenä. Oroýaly. Hana demir ýoluň ministrini etdi, orunmasary. Türkmen bolup çykdy. Siz Türkmenem däl, men görmeýdim. Siz sersen utanýan şu halktan çykan utanýan. Beýtmeli, ho, bolly delini bolly şo. Çenden geçti bular. Parahora oýlanýan. Goýun, ho, siz kezzaplaňyz bilen dünýäni utduňyz, indi dünýä kezzaplyk çempionatyna birinji ýer boldyňyz. Birinji ýer aldyňyz. Hebir öňe gelende çaňa terdenine sen bir zada düşünmeli. Kezzaplyk edende şu çağacyňa gelip terdeninde şu çağacyň durmuşyny ogurladyň boldy. Şo geljegini ogurladyň sen. Şoňa düşün sen. Ol kezzaplyk edip ondan bundan pul alyp, "Mun men geljegini taýýarlap ýör" diýäniň ýalňyş. Sen mun geljegini taýýarlap ýör diýäniň şol sen ýaly korrupsiýonер bolup bilmez. Ol bir banisada işler ya, o ýerde işler, bu ýerde işler. Ahir ya banisada öler. Mu ne doğru operasiýa ederler. Ya da ýolda muny bir polis saklap, ýa bir diýel atarlar, ya bir prokuror görür de uwdunja ken çaga. Muny ýa zorlar, soňam türmäge girip goýar. Ya da muny şammy pammalar ýegenler görür de bir zat eder. Ya kanun ýok. Näme sen çagaňa bizapas etjek bolan kanunlar özüň bolup, özüň şola işleme ýaly. Şo ýolda gidýän bolsa. Mümkin mi? Men size bir misal getireyim. Medisina gurulmama demek. Türkmenistan'ın paraholuk çempionatında birinci yerde Gurbanoglu, ikinci yerde Serdar, üçüncü yerde MHM, dördüncü yerde yani prokuratura, beşinci yerde kadiyetler, altıncı yerde polisler var ya. İnni uluram hemmerini olup geçecek olyanlara medikler. İnni men misal getireyim. Bir adliyenyede rak olup yatıyorlar. Bu görgülerin Allah korusun beni başlar şol adamlar ölce belli. İndi soňky stadiýa rak. Şol adamlar bir adliyenyede şonu doktorlar diýe operasiýa etmeli hökman. O görgül maşgala bar pul ýygnap, adyp karda batyp, onu satyp, bunu satyp getirýär. Bu operasiýa näme? Elbetde adam ölýär bir neçe wagtda. Gysga wagtda. Näçip soňky günne çeldi adam diýrika şondan pullar goparmak. Näme gerek bu haram zatlara? Ol bir Türkmenistanda bir gelişikli zat ýaly. On garnaşaran o sağ bolsun ya medikler. Bolmasa şolu öldür ya. Men ýa düşünemek Türkmenistanda Vatan programmasyny seredeni men düşünýän.
Hemme zat yalan, fake. Bizde döwlet yok. Türkmenistan yok. İksan keza Türkmenistan'ın guruluş şahalaryny bozup bir şaha koydular. Öýler hemme zat basyp alyp başga şaha galmady. Şonuň üçin ýanky döwlet yok. Inni bizim halkymyz yok. Biz fake halk. Biz Türkmen halkdyk. Näme bolsa Sowet Soýuzyna bizim haklarymyz bar, biz halkdyk. Biz dinlenýärdik. Biz Moskwaga gidip ýa siyezlerde, bulutlarda çykyş edýärdik. Biz halk bolup tirediýär beýle halklar. Inni ýokmy? Inni bizim ýolbaşçy hökümetiň ýolbaşçy biz depip kastet bilen urýar. Egerde daşyna kastet bilen urýan bolsalar, ananyň içinde gamçylarlar. Egerde biz dymy oturup. Ananyň men size näme şu zatlary ýaňlandyrýan? Biz nira barýanymyň dinamikasyny ökürýän. Hormatly watandaşlar. Egerde ay Murat Gurbanow dinlemeýän bolup bir adamyň kellelerini ütgeder diýseňiz, onda siz hakykatdan gaçyp ertekiden çykasyňyz gelen. Dinlemeň. Goýun. Menim görýän patpiçikler az bolsa öçürin diýmek men dinleýänim ýok. Näme çykyş edýän? Näme men ömrümi zaýlan şu zatlara. Näme bir ölü halky men ýanky bir janyrdyrjak bolýan. Eger şu ölü halk özlerine kömek edýär gelmese, men müň saýraýyn. Bolmaz işte. Men diýjek bolýanlarym. Biz turmaly. Beýle ýatsam, eýle ýatsam biz turmaly. Hiç zat düzelmeýär. Parahat asman yine de 300-500 yıl bolar durur. Anladın mı? Aşağına parahat asmanın aşağına gırardan uruş olup, bir topa gırılışık olup, biz yurdumuzu gidersek, o Türkmen değerlik sana adam ma, yurda gözaylap yoranlar. Derrog alarlar, basmalarlar. Öz vekillerini çağırırlar, gelirler, o tapır tupur. Gidirer. Ol iksan samsığa, öğüne oňar bilmeýän aňarda dursun. Daşının yankı, bolyan köşktüäki problemalar çöp bilen oklar. Şonuň üçin yerlerde paraholun edýän fantastika schemalaryny ýörep schemalar. Baş prokuror ýok, prokuratura ýok, sudlar ýok, MHM diňe parahollukda, polisiýa diňe paraholluk. Bular näme edýän? Kim galýan bolsa şonu gysmaly turmaz ýaly. Ýöne paraholluk edýän adam ölür, problema ýok. Pulunu getir boldy. Nire var ya? Özüm olaydım. Men aýdýanym yalan bolsa, ýazın kommentariýada men inikipleşimde görkezem. Murat Gurbanow yalan aýdýar. Görkezem şonu. Ine studentlaryň ýagdaýy Rossiýada. Görgüler okap, ýörler, pul tapman, apşydyn töläp bilen, okuň töläp bilen, çöregin töläp bilen. Ine şu okuň kyn wagty gidip işleýärler. Ine Volgograd alyp görüň şöýlek ýaşaýanlar. Gidip işleýärler, işte ölýärler. Näçe? Dokumenty sen niýede işläp bilýän? Bir edarada, büroda işläp bilýän? Ýok. Bir firmada buhalter bolup işläpmi? Ýok. Elbetde sen iň gara, hiç kim işlemeýän ýerlere baryp, biz dokument bolansoň iň agyr işlerini etdirýärler. O görgüli studentler näme? Günne çoru ýalarmy? O agyr işlerde işläp bilýär. Elbetde ýok. Ölýär, maýyk bolýar. Maýyk bolýar, gitýär, gidýär, kösenýär. Inatoleran zat diýen. Näil men çağım kösünüp börse, men Union Investor'dan geçip bilmesem, olum kösünüp börse, men oturmam, men yatmam. Kimden çödülýän bolsa, ziyatka bermen. Barıp ya meni basın ya men gidiş ýanynda kalsa. Näil siz öz çağlarynızdy, öz prezidentlerinizi, dogulan özüňizi, dogan adamlaryňyzy şu ýaly güne salyp, agyr günlere salyp dymp oturýarsyň. O näil beýle bolýar? O näde şu millet bolýar, Türkmen halky bolýar, şonu ýaly bolýar, watan üçin aňarda dur. Öz çağatyna dönüklik edýän inata. Näme beýle bolýar? Ya o çağan siz doğurmadymy? Ya o çağa size gerek gelmedi doğulanyna siz istemediniz şu çağa? Näme bular ýaly? Ýanky bir perwaýlyk bilen edýän şu zatlar. Maňa jogap berip gel. Jogap özüňize sorap, özüňiz berin özüňize. Maňa istendik jogabym bolýar. Siziň çağaňyz kösenýär. Meniň şoňa janym agyrýar. Siziň janyňyz agyrmasa,
Men canım ağrıyor. Şu bizim halktan näme galdy? Bir zat galdym ya diňe iýnat bolup galdym. Bir topor agzyna doldurup görenler. Biz Türkmen, o beýleki MMA'da çempion bolup ýör. Türkmenistan diýip. Ol Türkmen halkyny gollany. Ol çykyşlar edip, ýa kezaplary bizim pullarymyzy ogurlayan şammy pamylara ofisialna sag bolsun aýdýar. Bizim şoňa gowunýar. Git bizi. Bizim dünýä garaşyna. Git bizi. Biz istemzok agzy birligi. Biz istemzok güllep ösýän watanymyzy. Biz istemzok baxtly durmuş. Biz istemzok gow güllep duran watanymyzy göwümüz açyk ýaşap, ba ýaşaman istemzok. Egerde biz isýan bolsak, biz hereket ederdik. Biz hereket edemzok. Biz öwrenip şu bir ýer bize çöküp bermeli. Onanyň hiç kim gelmedi. Murat Gurbanow gelmedi. Hiç kim gelmedi. Yine ofisial aýdýan. Türkmenistanyň içinde adamlar galyp 48 saat ya 72 saat saklanyp bilse, biz barýar. Ondan öň biz barsagan biz ýanar. Erti üstümizden gülerler. Bular bir samsyklar. Ýanjagyny bilemem baryp şuraya. Näme siýasatçy bular diýip üstümizden gülerler. Biz canymyzy bermäge taýýar. Ýöne biz canymyzy berenne şondan tolk bolmaly. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär. Men ýene örgedek ýatladýan hormatly watandaşlarym Türkmenistanyň içindäki öýe dogan arnaşymy doýdy, boldy. Bu ölmäge taýýar. Daşynlaklar men hiç adam diýemok. Ol azat döwletlerde gölleri var, gulaklary var, ýa-ni elleri var, ellep köp bilýär, guruluşyp bilýär, bar, ýa-ni her aktivist bilen elleşip bilýär, öýler çötsün. Men şu Türkmenistanyň içinde közüp görenleri gaty alady edýän we şurada edýän. Sizin gelecek durmuşuňyz sizin elinizde. Hiç kimin elinde. Ne Gurban bolýyn, ne MHM porsi ýa-ni öýüne urulýan terroristlaryň, ne polisdan, ne kezzap prokuraturaň elinde. Sizin elinizde. MHM işgär näme? Doganarnaşyň näme? Doganarnaşyň. Näme diýip bolanokmy? Çenden geçme. Dogan. Aç köşeş halka datdymy diýip bolanokmy? Diýip bolýar. Ne polis müdürü Göktepe'li olsun, Beylekli olsun. Halkın içinden adam değil mi? İçinden. Ne onun en atası yok mu? Ba. Doğun oraya. Ba. Ne şuraya? Biz hiç atlayamıyoruz. Biz gaytip ya vah Mehmetcan nemedi işlenekin MHM'de problem olsa aydın deyip gaytip parakola ilk deyip parakola diye. Ve şunun üstüne. Gurbanlı bilen pardon. Меня слышно, Мурат Курбанович? Здрасте. Да, здрасте. Deyip biz özümüzde günah. Biz özümüzde diye. Şunun için ben size yemizleniyorum. Eğer de öňünde çörüň bolmasa, eğer de öňünde betbaşçylyk bolsa, eğer de iş bolmasa, eğer de köçe çykasyň gelmese, eğer de Aşgabatda ýaşasyň gelmese, eğer de Türkmenistanda ýaşaman, Türkmenistan taşlajak bolup gitjek bolýanmasa, günah hökümetde däl. Günah Berdimuhamedowlara da däl. Günah bizde. Bizde Türkmen halkyna. Diýmek biz islemzok işlärdi. Biz şu problema çykanda gaç gaýdadymyz gowy bolýar. Aýdarsaňyz, Murat seni maç gaýtdym. Menim gaýtdym. Görüşüp hiç hossat tapman gaýtdym. Inni düşdüm şoňa. Inni düşmem sizi çagyrýan. Meňeden ýalňyşlyk etmem. Görüşelim. Alalim watanymyzy baxtly ýaşaýyn. Sağ olun dinleyen için inni men sözü şu темада Зарина верян. Зарина, вы можете на русском говорить? Вы поняли, что я сказал, да? Вы слышали до конца или вы отсутствовали? У меня немножко интернет плохой был, Мурат Курбанович, не тянет иногда. Извиняюсь, конечно. Я хотел объяснить нашим людям, что все проблемы не только Бердымухамедовой. Проблемы это народа. Мы, если сами не встанем, сами бороться не будем, ничего не поменяется. Никто не поможет, абсолютно. Помогает только тем, кто хочет что-то добиться. Им помогают. Если ты хочешь кушать, если ты хочешь хлеб кушать, ты должен минимум одеться, пойти в магазин и купить. Но если ты сидишь дома и хочешь, чтобы тебе помогли, никто не поможет, потому что никто даже не знает, что ты голодный. Поэтому Конечно. Надо какие-то шаги делать. Вот это я хотел объяснить. Как вы думаете, как вы считаете?
Очень правильно говорите, конечно. Хлеб за брюхом не ходит, брюхо за хлебом ходит. Надо специальное движение делать, себя показывать, чтобы они боялись. Уже хватит сидеть. Почему мы пошли 16 августа в консульство, ничего не боясь, зная, что с нами будет, произойдет, и формы мирным путем ходили, написали. Слышно меня? Слышно Да, меня, слышно, да? говорите. Да. Написали письмо, вот как люди бедные в аэропорту лежат, вот страдают. От всего народа написали президенту Сердару Бердымухамеду, отнесли в консульство, но консульство не приняло наше заявление, наше письмо. Сзади подошли и сразу напали на нас. Мы даже не знаем, что и как, что к чему. Там были и мои дети, тоже пострадали. Поэтому я говорю, ничего не бойтесь. Хоть что будет, не будет, надо держаться вместе, поддерживать друг друга. Понимаете, народ, уже хватит бояться. Не бойтесь. Почему мы не боимся? Почему я, как женщина с 2 детьми, ничего не боясь, выхожу, выступаю, говорю ваши права, права детей, вашу боль в душе? А почему вы должны молчать? Я знаю, что может за мной завтра что-то произойти, но я буду стоять до конца, бороться за вас, за ваших детей, за нас, детей, которые в Туркменистане, за родителей. Понимаете? Вы тоже боритесь. Это наше право. Это не их право. Они кто вообще такие, консульство Туркменистана? Они здесь для народа, чтобы помочь, а не вот так вот, как наших граждан избивать. Кто потребует слова, права свои, заводит, избивает. Это просто, знаете, для меня даже слов нет, Мурат Курбач. Это просто террористические группы здесь, террористы. Где это видимо? В каком консульстве видимо, чтобы вот так вот свой народ избивать, детей избивать? Это вообще ужас. До сих пор мы вот в шоке, что там произошло, до сих пор. Спасибо, Зарина. Зарина Ахтямова. Sizin bilişiniz yani. Зарина Ахтямова, Atımrat, Ahmet Dursultan ve yanına advokatlar bular официально Türkmen gражданın adının prezidenti hatı yazıp şöyle konsula yöne bermeni vardılar. Eğer de kastiyetli konsul çıkıp bular urmadık olsa şokat musul kar derdi. Bilinmedi değil mi? Hiç yerde. Yöne yok. Bu idiot parahollar bütün dünyaya yaratacak bolup şu informasyonu çıkıp kastiyet alıp Türkmenistan'ın hakkı ediyen bir kanşılığı Türk devletine diyorlar. Lütfen. Adamlar urup İksan çağıcık var Zarina'nın yanına. Olur da topulup çağıcıklar hiç stres alırlar. Hiç sizin çağağınız yani uruş gördü mü? Küçük çağlarınız. Ulur uruş gördü mü? Yok. Ol en atağı yarışa görüyendir var yine topulup konsular topulup çağlar urup şuraya uruş gördü mü? Yok. Olur stres alırlar. Onun ömrüne uzak boyu çok korku durur. Şonam ediyen biheppe binamız parahollar. Bizi basvalılar, men aýdyp otyrum. Bizi iksan kezzap basvalyp, Türkmen halkynyň içinden iň pisler çıkaryp, kezzapları üýşüp bizi talap ýörler. Bizden ýagy daşyndan gelmedi. Bizden içinden çüýrük ýagy çıkıp bizi iýip dur. Düşünün hoş şunu, men näin her hile düşünüp görýän, her hile sultan berýän bolyn, şo uhlap ýörler. Bol howunni. Ya siz düşünüp ay bolýarlar. Bize Türkmenler, biz halkta, bize ilat, bize Şişad Amerika ata-babaların toprakları ana kime gerek bolsa altın deyip ma Türkmenistan'ın kavak başta 2 milyon diýerdiler. Mana da kime gerek bolsa ine prezidentlik gelip görüşüm alın. Bize gerek bize zat diýmen diýerdiler. Inni men şo wagtlar diýerdim, agyr bunumuz geler sebäbi dinamika erwet tarapa bar ya. Hükman geler. Eger sen yaramayan bolsaň, hükman bir ýerinden urup çykýar. Ya birinin görüşe. Ahir güýjü gaçyp şol kesel seni alýar. Ine şu ýaly aktivistler görüşe. Ahir biz ýeňip bilmänsoň, olar milliarder bolansoň. Olar azlyk bolup hemme hökümet organlar eline bolansoň.
Biz san 100 sancak aktivistler ýeňe ýöne olun keseli ýaryp sizin bedeninizi ýok eder. Görürsüňiz. Şoňa diýen graždan urşy bolar. Urş bolanda sen baýyň ogly bol, sen garybyň ogly bol, sen köçede bol. Nifton messi nifto vreme boldy ýaly ölürler. Günäkär tap bolmam. Ya urş graždan urşy. Ine şoňa barmajak bol. Biz sizi çağırýar. Haklaryňyzy goraň. Öwrediň şolara konstitusiýany. Hukuk goramayan, hukuky bozyan gurumlar, polis, MHM terroristleri, polis zombileri, prokuratura kezzaplar, kadet kezzaplarını öwrediň kanunlary. Talap edin. Şunu ýapdy. Diplomat diýdi, diplomat aldymy bizde. Diplomat olmy kastiýadan halkyny urýan. Kezzap. Biz düşmanlar şeyden ok, inanmyň? Düşmanlar eden ok bizim halkymyz şeyini. Bundan başka näme düşman gerek? Ine Türkmenistan'ın üstüne bir çözse men galjak. Çözdü şular. İn pisler çıkıp halkı kırıp başladı. İksan Kezzap'ın adına, Aydın'ın adına. Bundan beter näme gerek? Oturuverin, size taýyk beren, kamçı gelýär. Inanın, bir günde karar çıkarıp bilýär. Şammy sen mary, beýlik Hacı Pırjy, sen ýa lewap, senem ol balkan paýlak goýýar bolýar. Inanın, neşurip oturup köşkde. Olur halkı gırıp hemmeler nalog koyup, yani reket ýaly, ölüm kanun esasında da, reket ýaly çağını doğrulap, nalog koyup, olur elter doğrulap. Olur kanun bilen var, olur kezzaplar. Heppe, soğut, gödük adamlar. Türmede oturmalı adamlar. Banditler. Şolu gelir, velayetlerinde, ısınma. Mari, Leva, Daşavuz, gelir şolar. Isınma içindeki, Mari, Leva, Daşoğlu'nun emhemeleri, yani polisleri, büyük aktivistleri yani tutuyor. Tutun, gayra dedim. Yine şolu gelenine sizi itçe hata etmeliler. Halkı üşürüp sizi ayağını uğuşudurlar. Uğuşamadan plotkala vururlar. Sizin ministrinize şartlık kayıttı. Bütün ofislerlerin yanında. Utunum olmuş o hatta. Onu aktivistler eden o. Onu Berdi Muhammed'in haram yani yığınlar etti. Ne etti Berdi Muhammed? O ministri işten ayrıldı. Yaşlılar bir zat edilmiyor. Demek Berdi Muhammed konstitusiya tarafından değil de konstitusiyanı güdük bozayan kardeşlerin tarafından. İnanın gelip gören kezzap kardeşi yeğenin gudosu onsu daimen ministr ettiyse haydi ministr, polis ministri seni basar da onu koyar. Onu. Bir sözde. Sen olu gülyalı işleşin, araslı işleşin, günnüm kurban olayım bir yerini oğuşap, ayaklarını oğuşap, bir yerini yalanın seyretmez mi? Şunu koyuyor. Yani şunun için hükümet işgärleri, size aydiyan, ol nevtgazda işleyenler, yani svotkanı köpürlüp, gaz, köprek çıkaracak ol, çıkarmam şunu. Oğlunuk gidip oturuyor. Bu kezzaplar oğlunuk bayak gidip oturuyor. Neye çıkıp bayada şunca halkı kırıyor. Siz gaytip, häzir turbolar yarmaly, zavodlar durdurmaly. Bir topar teknik problemler döredip bizim baýlyklarymyzy saklamaly. Hakykatdan. Ana Kaşgadarya ne etdi? Özök prezidenti Kaşgadaryany ýanky baýlyklaryny çekip, olar gysyp başlady, onu turbolar yardylar. Ilgak gelenler. Şunun turbosyny yardana, ilgak gelen halkdan sonra näme etmeli men? Ana. Bula talap otyr. Mara var ya bu mardaklar döküp çıkıyor. Prezidentim näme diýseniz eder diýip ýanky mundan metal baýlyklar şolara berip ýanky bulara ogurlap diýär. Kelleňi diýär. Pikir etmeň Türkmenistan ösýär. 80% öz personal şonu diýär. Türkmenistan ösýär o. Ünsüyorum Türkmenistan ösýärmi? Marilat ösýärmi? Mar halky daşyna gidip işleýär. Zordan günni görýärler. İçindekiler daşından pulu verilýär. Mardan çıkyan gağlar niyede? Gağların pulları niyede? Ya mara gelýärmi? Yok. Ana yapşyz? Ýa-ki gağy mundan metal ogurlady ýa. Ne sizde şu an? Siz edýäňiz şonu. Gurbanlyk eden o. Gurbanlyk iki söz diýär. Siz edýäňiz ogurlak goýýar bunu.
Han durdun şonu. Bir topar problem aýdyňam şu zavodlarda, skvajnalarda. Ananyň söýgen kişi bar. Bir aýdan soň ýalbarar gelip, "Näme etmeli? Gaýrat edin, oglanlar, gyýlar gaýrat edin. Men oglama dowam etmesem men ölýän ýer." Size ýalbarar. Oýum şert şonda. Gidiýän pullaryň ýardym arda galmaly. Oýum. Lewap. Siz Lewawi, Marini dolunup gelýär. Siz öz vilayatdaky ýaşaýan adamlar dönükli edýär. Polis emhalara gurulmaýan, olar bu turun dönükler. Sizem dönükli edýär. Halkynyň gurbanyly baýlyklaryny ogulýar. Sizem şoň şaýady we kömekçisi. Ine bolup geçýär. Şoň üçin biziň elimizde gurbanylyň eline däl diýip aýdýar men. Anam men size kim näme etmeli diýip ýa-ni statya aýtmaly, kelleňiz menden o işleýär. Nähili şoň ýa-ni biznesini durup bolýar, gaz biznesi. Durup bolýar. Näme nevit biznesini durup bolýar, durup bolýar. Ene Ukraina gerek bolsa Rossiýada ýa-ni ýollar ýarýarlar. Aňyrdan ýaraglar gelmedi ýa. Men size ýaryn öldürün diýemok. Tehnik problem öldürdim. Ogulamadan dağıttığınızı. Özünüz kimseden yokmu? Hemme baýlyklaryny, vilayatyny uğurlap, yegenler, dogunlar, gudolar hemmeti hedil edip görür dünyada. Bahreyn'e 500 milyona neme atel urýarlar, Dubay'da urýarlar. Hormatlanmayan, kezzap, haram olup gidip Dubay'a şolun gasinsalarını açar. Yitip gidýär Türkmenistan'a. Oho, halkın ölüp dur Türkiye'de. Dogun Rossiýada studentler ölüp dur. Ukraina'da 7 studentler, 4.000 tane student gitti. Nerede olar haber yok. Niye sen gidip diyorsun? Beylik kezzap gidip haca, yani Mekke var haca diye. Bulara idiot santıklar, düşnükli. Yönü biz idiot değerler. Bizi ağlap bolun o. Biz bulardan köp gördük durmuşu. Bular ömrüne işlek gören o. Bizim kıyali. Kazanyan pulunun diğerini aktırıp gören o. Şondan yani vatandaşlar bolluğu ýertekiden çıkın. Sizin ýertekinizde Gurbanyly, Serdar, Emheme Annaýew, Çakýew Mämetcan, olaýaly geroýlar bar. Olar geroýlar da. Hakykatdan olar kezzaplar. Sizi allap ýörler. Şoň üçin inni boldy ederiň. Men sözi Nurçana berjek. Nurçan, başlan wagtam aldım. Ine şu men diýen meselelerimde siz näme edýäňiz şu zatda? Rusça ýa türkmen çaýdyp bilersiňiz öz pikirlerinizi. Çiviç. Medadi aýdanyňyza goşulýan. Bir de aýtjak bir adam galdyrmadyňyz. Halky mydamada çağırış edýäňiz. Gelin goşulşyň bile bir iş edeliň diýäňiz. Halk bir kili pasif. Men anlamok. Bakın bu yani 16. Ağustos'ta olan hadiselerde o tayda halk durdu. Ne için şol bizim aktivistleri urulandı. Hiç kim telefon alıp şolları surata da düşürmeye cesaret etmedi. Ne için? Demek biz bir volt bilmeyiz. Siz herkese şurada telefon alıp kaydeden olsaydınız, onun bir boşantı olurdu. Bir dokazatelstvo olurdu. Ne için bizim aktivistlerimiz urulmalı? Biz onlar kim için görüşüyor? O hattı kim için veriyor? Halk için, siz için veriyor. Yine siz konsolosluğun önünde oturursunuz şu tayda günün aşağını neredeyse 24 saat oturursunuz. Aeroportun içini doldurup oturursunuz. 5.000 adam o tayda yatıyor. Kim için? Aktivistler, 10-15 tane aktivistler öz kellesini, canını, dadını koyup siz için görüşüyor. Yani halka birazcık bir koşayın diyen zat yok mu sizde? Yine Murat Kılıç canını aydiya. İnanın ki utanyan. Yani her yedek böyle size düşündürüş ediyor. Bir azıcık bir insanın içinde vicdan olmalı mı?
Murat parakorluk diýeniz parakorluk pavidimo bizim ganymyzda bar. Türkmen halkynyň. Yani her yerde para berip öwrenipdirler. Inen şo para beribem, ine otyrlar şo taýda garaşyp, açyn bilet alars diýip. Bu gözüne ýagdaýdy. Türkmenistanyň içi, bu studentler seredin hiç kim pulunu o taýdaky ene atalaryň berýän pullary geçen ok. Studentler 4-nji kursdan taşlamaly boldylar. Hemmesi biderek boldy, köýdi. Bu aktivistler şo datlar alıp gözüne çykdylar. Yani halk birazcık ayağa kalacak onun. Böyle de maliyal olup oturmak gelişmiyor. Ondan sonra bir topar men jurnalistim deyip ya da analizist deyip ya da ekspert deyip çıkyanız. Siz halkı öcüktüryanız. Halka büyüdüp nepravильно informatsiya verip baş kellelerini aylamak. Diyecek olsanız akıllıca gönüp durun adamları doğru yola. Büyüdüp öyle olupdur. Hani olunda kazatelstvo zat deyip. Siz oturmanız yok mu? Ulu adamlar olup efire çıkıp deyip öz halkınızı maskara edip otursınız. Aktivistlerin üstünden gülecek olyanlar. Sizin son ekspertler mi olur? Jurnalistler mi olur sizin? Halk kimden görüntü almalı? Öyle Murat. Sağ olun. Çıkışınız için doğrudan hormatly vatandaşlar ine terdim. 16 Ağustos bizim vatandaşlarımız çıktı. Uruldu. Video kadrları gördünüz, suratları gördünüz. Şu yerde 2 Türk şahit oldu. Şu 2 Türk 16 advokat getirip şolun haklarını korudu. Yanına Türkmenler var. Olar hiç tatlı bolya, olar korkyalar, misal için. Hatta bu arala. Sen hiç kimlikliğin bolma. Arala, o ne ayıl oluş? Böyle de uruş görsen aralamalı. Hatta barda arala, sen gör ol olay aralamalı şolar. Gör ol atak etse de aralamalı. Aralamalı. Arala, ayıp men hiç kimliklikte besedim. Hökman gepleşibim çöküp bolya, hökman vuruşmalı diyanat yok. Bu diplomatik yer dip giyip bolya içine. Yok. Halk ferit dur. Halk hiç vakt koşulmanı öğrenmedik. Hem zadın inisiativadan ayırıp internetsiz, daşına çıkmak yok, velayete gitmek yok. Hem haklarını alan sonra otuyorlar. Ne yapıp düzelsin? Ne yapıp kovulursun? Ne yapıp bizim geleceğimiz baktı durmuş olsun? Hiç ilişep yok. Hiç kim hareket edin o şular bol reali. Her kim öz küçücük durmuşlarını bilen o durmuşların kıyınçılıktan gidip oturuyor. Yok oradan ul batış edilip bu kıyınçılığa giriyor. Hiç vakit kellerini aldırmayın. Siz durmalı. Bir ay işlemen dursanız ölmezsiniz. Durun da bir oyunun. Be, men niye var ya? Ne mi diye? Kaçana çel men sünküme çelli geçip yankı işleyin. Ölüp giden beyli. Hani mani? Mani oldan ediyen işimizde. Hiç mani yok. Ya sen derru çözmeli, mesela ya da sen hiç da çözmen, işlep bir yıllıkta, 3 yıllıkta ürkütmeli, maşkalandan daş olmalı. Birinci yol, berk yollar. Hemmeler için de, kahraman halklar için. İkinci yol, haysi de bir halk, özünü qorap bilmese, qorası gelmese, gitmegine tayin olsa, yine şu yol ikinci yol. Özüm saylam. Mesela ayyan. Indi men bir topor super ekspertlere yüzlenýän. Utunoňuz okmy adam urulun soň, hat ýazyp siziň hem haklaryňy gormana baran soň, bul fake kraska yüzüne çaldy, eýtdi beýtdi dip adamlara aýdanyňyzda özüňiz utunoňuz ok şonu. Bolya, bular kezzaplar. Bolya, bular bir manipulasiýa edip agentler, hökümetin pul alýanlar diýeli. Halkımız şunun kanallarını verip tir edip
Hawa dogry aýdýan, ynanyr ýaly diýenleri aýýan. Olu ýa ynanmasam, bark görün konsulluğa. Bark aýdyň men prezidente hat goýjak. 3 tane ýigit çykýar kastetli maňlaýyňa da berýär. Sinans görmedin. Ozan ýazyň fake tip. Oňa çel ýazma. Sizin sultnamaňyz ýok, fake. Bütün Türkiýanyň jurnallaryna, gazetlerine çykdy, videolarda çykdy, bütün dünýäde çykdy. Diňe men 150 sany hökümet jurnalistlara, iň uly edaralara ýerdim. Men indiki çykyşymda görkezem şol hatda. 3 günler diňe iýerip durdum. Olar gürleşip, zat suud etdik. Bizim halkymyz bize inanmak. Bizim halkymyz öz-özüne inanmak. Maskaraçylyk. Maskaraçylyk. Mundan beter maskaraçylyk mene göremok. Bağışlan o tsiganlar şu ýerde Fransada haklaryny bolany derre uyuşup ýanky bıçaklaryndan ılýar. Inanın. Türkmen näme? Bir-birini aýyoklay mundan derek bu Türkmen halky ýatdylar. Şeýle diýsen ýatdy bolýar. Sen çykmaly. Beýleke mysal bolýar. Men bu zatlary bir size moral okujak ýaly diýemok, bir kelleňiz aýlan adamlar bir niýe barýar. Bu ýol erwet ýol. Şu ýol diňe uly bir gradyn urşuny oturar. Ahy türkmenle bir sany erkegler bardyra, ýa bir sany aýal maşaly namasy, juda namasy bardyra, galarlar, görkezerler. Şonu siz bir gatdalla taryhyň uly bolsa, gahrman tarapda bolýar. Bizde gahrman köp boldy. Hemmesi basyryp gitdi. Kim aldy şol gollar? Hiç kim. Kim aýtdy? Her kim öz aladasy, öz derdi bilen özü aglap, ýuguryny aşagyny şu problemler gitdi. Ne goňşular kömek etdi, ne dogun garyndaşy, ne beýlek adamlar kömek etdi. Köçäňde bir hakykat üçin görüşen bolsa, ay olara tutulypdyr, eşitdiňizmi? Ha, görýäň, çykmaly helekeni. Ola gurguly, haklaryny orap, sizin haklaryňyzy ýörer ýaly edip öňe çykyp basyp gitdi. Bular onu gollama, gaýtyp ters gurunlar edýär. Sebäbi bizim pikirlerimizde gorkak var. Goý bolsun etmeli. Gorkakly ýaşap bolmaz. Düşünün. Biz ýetirem bilýär. Şunu bilýär, häzir bilýär. O bize bagly, Allah bagly. Bir gün ýaşaly, dastoyny halk bolaly, mert ýaşaly. Bir topar Türkmenistan baýda arkasyna alýanlara olar. Men göremde namys edýän şol ýaly adamyň türkmen diýip öňüne diýenler. Gerek ýerine dur bilen o baýdajy galyp arkasyna ine men türkmen diýip gezip ber. Utan şo nedimde. Haçan sen baýda galyp bilýän. Haçan da sen mert adalatlyga garşy, zuluma garşy görüşip bilýän görkezýän bolsaň, sen hakyky türkmen bolýar. Bolmasa sen paraxorluň baýdagyny alyp hemme dünýä paraxorluň gollap gollanyp. Sen halky boldun o ýaly. Öz dogun garyndaşyň boldy. Şonuň üçin baýdak götürmäne biz münasip däl, entek. Biz hiç ýerde özümizi görkez görmedik. Biz beton ýa durk görmedik. Geroýlarymyz hem beýlekler edýär, golla bolmasaň olaryň elleri düşdi. Indi boldy etmeli. Öňe çykýanlar gollamaly. Sen ılalaşyp bilbersiň, ine mulen nury erwet bolýar. Dur Sultan erwet bolýar. Ýöne hökman bir badyra sen fiilýan hormat goýan haw. Şonu bolma. Ýöne gollaw. Siz gollaw bermeseňiz, şular gide baka dururlar. Menem aýdýan size. Men her wagt rezultatywny işleýän. Rezultat bolmasa, aklym ýetse şo besполезный bolsa, çykyş edip aýdarym. Adamlar ýene bir ay wagtym galdy. Şu bir aýda hiç il sizden addaça hereket bolmasa, men öz kanalymy ýapýan, men öz missiýamy ýerine ýetirdim bolýar. Haçanla halk istese galar, istemese Türkmenistan'ım yeter. Türkmen ilatam, nola däl, minus bolup durur. Bütün dünyada Türkmen diýen üstüne ularlar. Şu bolup durur diýip düşündirip kanalymy ýapar.
Men kanaldan hiç rat kazanım yok. Men kanalda reklama yok. Men gün efirler edyen yürütü. Hiç kim hiç rat diýmedi yani. Şunun behvit gören ya bir zat gören. Ya men hükman prezident bolmaly diýen zat yok. Ya men hükman Türkmenistan ýolbaşy bolmaly diýen zat yok. Menin tek görün men isleýärmi şonu islemän. Şeýa men özüme hormat goýan. Men özüm abida bermem hiç kime. Yanlışdan aýdaryn, yanlışdan. Şoň üçin ine aýdýan. Men görüşýän. Kim görüşüp bilýän bolsa gel hatara. O men yüzüm görkezjekkä, men ejem beýle, men doganım beýle, men goýumy atmaskalaryny. Goýun bollunny. Ya bizde eje ýokmy? Ya bizde dogan ýokmy? Ya biz ýokardan açdykmy? Näçe biz şonu etmeli? Biz şol atmaskan diýemok, siz bolsa atmaska unutmaýarsyňyz. Näçe ýene ulanjak şol atmaskan aýdym. Utonuňa YouTube'da yüzüňizi görkezip bileňiz. TikTok'ta yüzüňizi görkezip bileňiz. Utonuň türkmen diýmän. Özüňize. Şu ýanem bolsa görkezim şonu. Utonuň şonu etmeýäni utonuň ho adamlar. Bul maskaraçylykdan çykmaly biz. Siz özüňizi türkmen diýmeýän bolsaňyz. Men özüme türkmen diýen. Men öz ata-babalaryň ogly. Ölmeli bolsa da men taýar. Bolunny. Bul söwüş, bul ýanky bu zulma garşy görüş diňe gerekkäler. Şeýle gerekdir. Bolýa 100% halkyň içinde bir 10% badyra bir akly, ýanky wyjdan çatýan. Bolmaly beýle. Mollalarymyz haramdada bolup galdy. Ýolbaşçylarymyz haramdada bolup galdy. Hemme zat ýatdy. Bir tutura zat ýok, bir döwlet diýip tutura zat ýok, halk diýip tutura zat ýok. Ne içinde ne daşynda. Häzir şu gurgul aktivistler bar, halk bar. Şurada bolmasa, inanın, siz konsullaryň bir ýerini ýalamasaňyz men zat bilmegim. Inanın. Häzir aktivistler bar, dastoyny görüşdirer, zat etdirer, görkezdiler şolary. Bolmasa, inanın Türkiýe baranda adymy gaçýar senden. Hudaý saklasyn şuň ýanyna bir video alaýmasyn, suwat düşürmäsin. Men şuň ýanyna bolýan. Namaz edýän men şu güne düşünme namaz edýän, gaty namaz edýän. Türkiýe baranda men türk diliniň hyzmat edýärdi. Olar türmüş geçirýärdim men. Sensei bilen alýadym, universitetde molimler hyzmat edýärdi bize. Utondum, awtobusa, metrobusa mindim, bir watandaşym bilen maskany aýrdym, ol ýanyna akyp türkmene gaçyp gitdiler. Şol awtobusdan çykanda ýöräni meni görüp bir ylgaşýarlarym diýsene. Özüm utondum türkmen oldum. Men näme etdim? Men monstermy? Men näme etdim? Men şonuň haklaryny görüşdim. Barsy däl, ýanyma gelip gujaklanýar boldy. Meni gujaklamak gerekkä. Meni görüşýänmi? Sizin üçin görüşýän. Gollan. Gollan dokmy? Gaçman gaçýarmy? Ay görmedik sen bolup geç onu gaçma diýin. Ol bir bilemok mene maskaraçylyk diýip pikir edýän, biz maskaraçylykdan çykmaly. Ol iki sany haramzada Gurbanuly Serdar olara maskaraçylykda dogulup öňüne Kakasy nime aýallar zorlap nimede bolan maskara. Maskaradan bolan maskara. Ol öwrünşün yüzü padoş, binamız. Bütün dünyada maskara yine gumporup çıkan kişi bol, prezident kişi bol ya beýleksem milliňeş kişi bol ya. İki sany bir samsyk. Bol ya bular maskara. Biz beýle däl. Biz özümüze güwünüz ýetýän adamlar. Türkmenistanyň içinde menden beter güwün ýetýän badyr ha, han olar. Biznesmen bularym parhowlga ýetdiler. Olardan derek ýok. Ses çykan o. Biznesmen bolsaň, Türkmenistanyň ýygyna bir 50-60 adam. Barlap ýygyna. Dawajy oğlum kıyımlarını bolun. Han? Olurun beýlek ayal maşgalýan ağlaşıp olur. Ay kıyın ýören oqlany. Ýöremen o. Irinden ararlar. Hani ol edermen olur. Ýok. Hökümetdäki özüne namys edýän han arasy adamlar ýok.
puduklardaki. Hani adamlar neydi? Hani Türkmen halkı? Yok. Yanlış diyenim olsam yanın komentarlarda men indik çıkışımda gököjek şonu. Ine maňa näme jogap berdiler. Utanamok. Men kritik soralar bolsun, beýle hemme gököde. Diňe bir haşidin paşdyrlar aýtmam, öz pozisiýaňy aýdym. Karşıdaş bolsun, Gurbanuň golasyn tapal diýär. Hakykat tapaly. Mümkin men ýalňyş ýandarym. Gököjek şonu. Men ýalňyş ýandyrym boýlanjak. Bolunna adamlar indi bir serýozrak bolanyň ho. Bu royal maskarçılık dünyada yok. Kore'de de yok. Kore'de prezidentini halk önüne ağlayan diýsen ojoklar. Bizde şoň adym tunny adamyň gusosu gelýär. Ýigrenýärler. Şonu da kezzap öňe çykyp ýanky geroy falan bolup ýör. Gurban bolan serler. Bütün halk ýigrenýär. Diňe ýanyna bir pisler üşürüp ýanky kezzapları bulurum hem yerini yalaptı. Şu deşim olsa yalıya. Utanma. Öz çağcıkların geleceğini yalap satmıyorlar. Nira var ya? Men bilemem. Men bilýän nira var ya? Edil häzir aýdaýyn. 4 ýyl agalman Türkmenistan döwleti hususy bolýar. Birinji Türkmenistan bolýar. Ýene 3 ýyl agalman Türkmenistan adynam çalyşýar. 3 ýyl agalman Türkmenistanyň egerde häzir aktivistler dursa, vilayetde de hekimleri ýegenler ýa hekim bolup gamçylarlar hemmetini, polis, MHM hemmetini ýa çağlaryny zorlap, öldürüp, kanala taşlap, aý şol ýanky şundan 500 ýyl mundan oza bolýan zatlar ederler. Ya da ondan beter öldür hekim bolarlar. Hekimler urman. Ene şonu inanın hiç tadı edilmez. Murat Gurbana anada dostum. Gör olsa hiç tadı edilmez. Egerde galyp birat edäýseňiz, hakyňyz ýok. Ente haklar azyk galsa da biz gymyrlamaly. Şolarum häzir ýapylyp gidip oturýar. İnternetimiz ýapdy. 30 ýylda näme gadanny internet ýapdy? Halky kör etdi. Oho, sen dogonyň bilen gürleşip bilen zok imodan. Video yok, nime VPN göndermeli. Maskaraçylyk dämi? Näme çyp oturýarsyň? Näme çyp Türkmenistanyň içinde halk oturýar? Oho, men dogonyň bilen gürleşip bilen ok, näme boldy? Näme çyp daşyny aklar oturýar? Ay gürleşip bilen ok, näme diýin? VPN yok. Otur VPN olmasa. Yatın tek. Ertekin içinde gelber. Kiçik aktör bol. Näme oturýarsyň? Konsulukda dikel şöyle internet açın men dogunlarına şonu habar almasam men bilemok çağırım men mümkün çağırım yokturum ölündürüm men şonu bilmeli internet açın talep et içinde talep etse daşını talep etse bükü diýerler eden ok mu etmesin partlan zabotları turbolar partlan saklan hemme zady Türkmenistan'a hemme teknolojik kriz edim bükü ederler internet şeyle bir ederler bolýan mara sen saylarsın şu motionsy pesip aýdarsyň onu büküp ýene galdyrarlar biz gymyrlandy hiç tat edemdi o on beýärki biz şuraya pikirlerim yok kellemizde şuraya bir akmak bir ne alajady men hemme halka diýem ok ýöne esas böyle beýle bolmaly adamlar turolyn bolle delin o bu maskarçylyk. Men size bu zatlar näme çypaýan? Janym ýanyma ýan, bagşlan göwnüňiz digen bolsam. Her kim öz durmuşyny öz saýlýar. Her halk öz geljegini öz saýlýar. Murat Gurbanow, Gurban Gulam päsil berýär. Diýmek şu zatlara biz münasip. Diýmek şular maskarçylyga biz münasip. Egerde biz hereket etmedik. Egerde biz münasip däl bolsak, biz adalatly garşy adalatly garşy gitmeli. Adalat gorumaly. Adalatlyk özü gelmez. Ýol boşyň sen kezzap bolsa, onuň ogly ikisi narkoman bolsa, bu toran psik kellesi giden bolsa, haýsy adalatlyk sen garaşýan? Näme garaşýan? Nirde adalatlyk bolsun Türkmenistanyň içinde ýa daşynda? Ýa sana signallar dämi? Türkmenistanyň daşynda diplomatlar kastiýetli sen näme watandaşlaryny urýarlar.
Şöyle 5 olmazsanız 5 tane vururlar. 10 olsa 10 tane vururlar. Eğer de bir adam çıkan aktivistlere karşı gidip vurup ona geroyalı ayyan olsa kezaplar olurlar. Biz niye var? Bir de bu hareketleri diye sizin arkanı tutup sizin geleceğinizi bir duyacak ol. Size onda gerekken bu hatta. Aydın mı de? Bir duracak. Devlete toparına ben sonra koyuyorum. Eğer şu dağıtlar halka gerekken olsa bir devlete toparını yapmalı. Tok yok. Ölü dağıt bir dir edip bilmez. Mümkün değil. Yine şuraya Allah Zarina ben size bir soru vereceğim. Orça cevap vermeseniz Orça verin ya Türkmençe tapağı yok. Ya öyle diyalektinde hiç tapağı yoktur. Sizden bizim vatandaşını, sizden bir ulu velayetin bölüğünün yani yaşayıcısı Türkmenistan'ın. Şunun için hiç vakit çekinmeyin diyalektinizden. Biz akıllar öğrenmeli sizin diyalektinizi. Siz bizim dilimizi öğrenin de yani akıl diyalekt, bizim sizin diyalektinizi öğrenin. Çekinmeyin, utanmayın. Yine hiç yerde çok hoş, şartları tat diymeyen şunu diyenleri de derhal yüzüne alın. Biz bir halk, biz 5 doğan. Yine barmakla dürlü oluyor ya, şuraya biz dürlü. Мурат Курбанович, Пулке. Вот вам вопрос такой. Скажите, как вы думаете, какое наше будущее? Вот по вашим прогнозам, что будет через 3 года? Что будет через 5 лет? Если Бердымухамедова будет там управить нашей страной, то у нас никакого будущего не будет. Ни у детей, ни у наших взрослых родителей, ничего нам не светит в Туркменистане хорошая жизнь. Поэтому, народ, я прошу вас, как женщина, вот не боясь 2 детьми, ничего не бойтесь. Они ничего не смогут сделать. Смотрите, мы обратно же на ногах боремся и будем бороться всегда. Поэтому, чтобы его убрать, чтобы победить, нужно нам, чтобы вместе быть, понимаете, Мурат Курбанович? А так мы ничего не сделаем. Поэтому, народ, не боясь, не надо лица открывать, не хотите лица открывать, не нужно. Просто требуйте свои права. Права детей, женщин. Это что такое? Над нами везде издеваются. Мы просто, знаете, вот у меня такая история была. Я познакомилась с одной женщиной, мы кое-куда ходили. Она говорит, вот вы оттуда, да, вот. Она говорит, как я сказала, что я с Туркменистана, она просто-напросто смеяться стала. Я как женщина, да, вот я покраснела, понимаете, что какой-то из другой страны над нами уже смеются, понимаете. Действительно смеются. И как мы, народ, позволяем вот таким, кто-то, что с другой страны, над нами вот так смеялся. Почему мы вот этого доступаем? Почему мы не можем, да, вот свое «я» сказать? Надо говорить, не боясь. У меня родители, что ли, нет в Туркменистане? Есть. У меня и дочка есть в Туркменистане. И что? Вот я здесь выступаю, и что? Вы мне скажите, не боитесь. Ничего не надо бояться. Они не имеют права трогать нас. Они обязаны нам во всем помогать. Понимаете? Они наши слуга, а не мы их не слуги. Поэтому, народ, пожалуйста, объединяйтесь, держитесь, боритесь. Спасибо, Мурат Курбанович. Спасибо. Вот я хочу Нурджан задать вопрос. Нурджан, вот смотрите, я заметил, да, на Россию смотрю, раньше этот народ выступал, протесты проводил, и чем меньше людей как бы этим занимались, тем больше Путин своих Росгвардию увеличил, все, законы принимал, они голоса за Путина давали. Путин воспользовался этим, да, и их начал давить, и сейчас вообще они потеряли все. Буквально 2-3 года назад у них были большие права. Сейчас у них не осталось прав. Ты вышел с протестом, тебя забирают. Мы прошли этот путь по-другому. У нас сразу забрали права. Вот сегодня мне один человек говорит, Мурада,
Вот Ниязова хвалили, вот перехвалили, он стал таким. Я ему объяснил, ты заблуждаешься. Ниязов, когда пришел, он выстроил систему Жадан, Храмов, Умновым. 3 не туркмена с ним вместе. С 85-го готовились, создали систему в 91-м. Его же не хвалили, он сам провел одиночный, безальтернативный с одним кандидатом выборы. Это говорит о том, что все, он поставил диктатуру, он поставил систему, он собрал всех вот этих подхалимов, журналистов, писателей и создавал культ личности. Остальных всех сажал, убирал. Он готовился. Это не потому, что народ его хвалил, и он стал таким. Нет. Этот человек прошел высшую подшколу. Этот человек в политике разбирается очень хорошо. Это он сконструировал эту систему диктатуры. Возьмите Курбангулы. Он ничему не способен. Но вот эти архитекторы диктатуры, Жадан, Храмов, остались. Они его выбрали, дурачка. Поставили и держали эту систему. Вы думаете, перед кабинет министром Жадан, Храмов всех заставлял туркменов говорил им, если глаза, не дай бог, поднимете на президента, вы в ОДНДП пойдете. Когда они заходили, вы видели? Когда Гурбангулы только стал, они вниз смотрели все, боялись. С этого момента. Они же не хвалили его сразу. Похвала шла с давних времен. Оно просто продолжалось. Эти 2 испорченных человека пришли, бандиты, своровали власть, своровали все, что можно. Деньги, власть, все. Они, как бандиты, продолжают воровать все. Они нам не дадут покоя. Они никогда не дадут нам дороги. Никогда наши права не дадут. Они идут в сторону увеличения своих богатств и в сторону схлопывания наших прав. Нету другого пути. В противном случае они должны проиграть, и мы должны выиграть. Нету другого нейтрального пути. Значит, равновесия не может быть. Мы проигрываем. Каждый день мы проигрываем права. Что я хочу сказать? Народ не поднимается. Мы объясняем. Мы уже в рот им запихали все. Объяснили. Как вы думаете, что будет через 2-3 года? Что будет через 5 лет? Вот ваш прогноз. Если мы будем молчать, народ, если будет также молчать, также продолжать сидеть в рот воды набрав, естественно, ничего никто не добьется. А этот клан так и будет расти, так и будет воровать. И народ оттуда сбежит любым способом. Там никого не останется. Я так думаю. А то, что Сапромурат Ниязов, это культ личность, он всегда, как говорится, все для себя бы жил. И народ не считал за народ, игнорировал, ни во что ставил. Об этом, как говорится. А эти, папа с сыночком, они продолжают его путь. Ну и что? Сердара никто не выбирал, он сидит, он ведь практически абсолютно никаких государственных дел не решает. А человек тот, который не решает и не способен решать, и как же он будет болеть за народ? Тут оно видно. Туркменистан идет в пропасть, я хочу сказать. Если активисты не станут, не будут говорить, если народ не восстанет, не будут поддерживать активистов, Туркмении, как вы сказали, не будет. Его просто расчленят. Китайцы, там, кто угодно. Так что bir günüm, hoş günüm deyip oturma, halk ayağa kalın, eğer size vatan gerek bulsa. Ayağa kalın da her kim özünü görketsin. Hormatly vatandaşlar, sağ olun uçan. Men yine bir düşündürgen. Biz size beýärde käýemäni ýa söwmeni elimde. Biz haçanna halk diýilmede bizim şoň içinde ýadagyndan çykarma. Bizim daştan başga bir planetadan gelemdi. Halkın içinde her hili adam var. Gogusi, ervedi, pisi,
Göre olursa beylik hemme tamam. Ananın men gürleşip durun. Bir topar ayal maşalalarımız var. Erkeklerden mümkünse göre oluyor. Erkeklerine de ma. Biz size bu sözleri neyem çip diyez? Biz sizlere bir vicdanınız çatıp bir fikir etmek için diyez. Sizin gövünüzde diyecek olup diyemiz o. Anladın? Men sizin gövünüzde diyer men şunun içinde. Menim yankı elim soğudup kayttım Türkmenistan'a. Haçanı siz korkyan bolsanız menem korkyan. Hemmemizden korkyan. Korkmayan adam idiot. Anladın? Anladın men Vastoç'una borsaydı yani. Hemmesi korkyan. Vastoç'una borsaydı. Yönü korkup öňüni almak için taýýarlyk görýärler. Korkyan zatyn ölçýärler, şu korkmak hakyky zatdan uly bolmasyn diýip, kiçem bolmasyn diýip. Hökman korkmaly. Korkmasaň sen ýagdaýyny bilemok. Sen bilmeli ýagdaýyny. Ha, korkmak näme demek korkyan? Şundan. Men näme gorunp bilýän şundan? Şeýle. Aha. Diýmek men şunu şey etmeli. Muňa men taýýar däl. Men näme taýýarlyk görüp bilýän? Şunu etmeli. Diýmek men birini şonu etmeli. Onuň çykmaly. Ol çözgütler. Şunu etmeli. Ol Nurçan mal diýdiň halka beýle göwüňe alyp biderek wagt ýitirmä. Nurçanam halkdan çykan, menim halkdan çykan. Zarina, bizim üýt köşükde. Bizim siýaly. Bizim kösenýär, so, ananyň. Men doganyň garnaşym kösenýär, menden bärde wagt etýärendir diýär. Hawa men ýagdaýym gülýärdi. Ýöne men diňe içmek bilen iýmek hatap edem ama menim aklym işleýär, menim öz dogana garnaşymy gülüşjek bolýar, menim Türkmenistana barasym gelýär. Olar bilen bilece sadakalar, toylar geçirirdim gelýär. Guwunasym gelýär, gülüşýärdim gelýär olar bilen. Ýatlarda oturup ýa dertlerini paýlaşasym gelýär. Benim halkyň içinde dönem, halkyň bir bölügi. Aktivistler hemmeten şeyler. Biz haçanda size düşündürsek, siz bizim düşündüren zatlarymyzy ters düşünüp, bize karşı yankı söz diýseniz, mümkin siz doğru da yani mümkin. Ýöne bizim pikirimizçe biz size şunu ýetirjek bolup ýa-da şu aň düşünjäni ýetirjek bolup bolýar. Mümkin biz käbir sözler näde doğru aýdýandyr. Göwüňizde diýýändir. Ýöne bizim maksadymyz bolýar, bizim maksadymyz sizin beyniňizde düşünmek. Bolýar. Bollu hakykatda ýaşaýan. Agram bolsa hakykat bolsun. Kynam bolsa hakykat bolsun. Näçe beýle halklar hakykatda ýaşa, türkmenler ertekide ýaşamaly. Watan programasynyň ertekinde. Ya köçede duran bir MHM ya polisin ertekinde ýaşamaly. Näçe? Kim olur? Näçe pir adam öz kijiji haklaryny gorumaly. Biz milyonlarça, olar müňlerçe. 9.000 sany MHM var Türkmenistan'da, 14.500 sany polis var. 9.000 sanyň MHM'niň iň pisi, erwedi, zombilary, terroristleri bir 3-4.000 sany. Onan vilayatlara paýlasaň, her vilayatda 1000 adamam ýok. 14.500 sany poliseski var, onuň gaýysyny hasaplasaň bir 2000 eten. Onan vilayatlara paýlasaň 400-500'den geçer. Näme? Milyon halk, 2 milyon 350 min halk var içinde. Goy şonun yankı 40% yankı var. 18 yaştan yukarı olsun. 40% diýmedim diýende 600 min adam. Näme? Bir näçe min adama garşy görüşüp bilen ok. Konstitusiýasyny yankı nimeler talap edilen ok. Edilýär. Size gerek kan. Şonu gune. Ine şol haçan size gerek var men şonu sizden soraýan. Haçan size gerek var? Eger size şu asır gerek bolsa, aýdyňy biz wagtymyzy ýitirmäli. Men onça ömrüm ýok. Wagtymy ýitirýärem. Men durmuşymy rezultatywny etdirýän. Bir zady ýapyşdym, da konsalet çödýän şunu. Eger biz çödýän bolsak, çödül şonu. Biz ölmäne taýyn. Bizi golýanmy? Şonu aýdym. Şul sizin azatlygyňyz üçin biz ölmäni taýyn. Görüş. Siz bizi golýanmy? Eger siz gorkup bizi gollamaýan bolsaňyz, aýdyň onu. Biz bet etjek. Bir derek bir janymy ýakjak.
Ne şunu düşündürecek olduk ben. Eğer ters düşünen olsanız başlan yöne hakikata biz doğru seyretmeli. O sizin kelleğiniz sipalap, sizin men kelleğiniz sipalap. Onun tok yok. Ananım. Men hakikatin içinde realistde yaşap öğrenen adam. Siz ertekide yaşap öğrenen adam. Goy bolsun etmeli. Men sizi hakikata çağırıyorum. Aktivistler hakikatte yaşıyor. Düşündürüyor. Bir topor çıkışlar var. Dur Sultan, Nur, Beylekler. Gün TikTok'tan çıkan o. Farhat günle sayraptı. Men çıkışlar ediyen. Beylek aktivist çıkan. Bunun meter size ne için informasiya gerek? Biz bir 3-4 tane halka eýen düşünce verdik. Ýöne bizim bir halkymyz şu düşünjeni aldy. Biri görme ho, bular seň beýniňe nime oýnýar. Biriksi ay bular fake yalan. Biriksi mundan gahrman agy men şu Türkmenistan bir zat ise aktivist bolsun baryp urjak. Urup gaýdýarym. Bize sizin için işleýär, bize sizin için hyzmat edýär, bize sizin ýoluňyzy açjak bolýar. Siz çağırjyklaryňyz bakıp durmuşdy. $200'dan $3,500 çel arkyn 30 ýaşlagy hepde işläp gazanasyňyzy geldirýär. Sizin bize garşy beýle diýen bolsaňyz. Mümkin size gerek geldi şu hatta. Mümkin biz size navyazlık edýändir, sizi mecbur edýändir. Aýdyň şonu. Ýazın kommentariýalarda. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşigimizi utorýar. Öýkülemän hakykata serederiň dogry. Men size meni öwüm ýa-da sizi öwmüm üçin gelemem. Men mesele çözmäni berdim. Sizin bilen bile aýratynam däl. Eger şu zatlar size gerekken bolsa, ýazın kommentariýada onu biz ýygnak geçirip bir netije bereli. Ine gepleşigimizi utorýar. Nurçan, men size bir minut berýän aýtjak zadyňyz bolsa, aýdy bilersiňiz, onsoň Zarina berjek. Murat Kılıçvich, yani men komentariyalary okamok, şu wagty nemetdiňiz, aýtdyňyz, bir raýdaşymyz maliýaly diýenme gaty öpdi. Ben o raýdaşyma minnetdarym. Ne biçin komment yazıp bildi. O özünün adynyň komment yazıp bildi. Şonuň üçin de minnetdarym. Demek öyle geplemeli ki sen komment yazıp bildi. Vatandaşlar, beýdip oturmaly. Oturmaly, ayağa galaly. Murat Kılıçvich'in bugünkü wystupleniyesini dinleň, yüreğiň sızlaýar. Halk sizi hemme zady siz üçin etjek bolýar. Biz ýurtdaşynda ýaşaýar. Her kimin o öyle bir ýaşantymyz bar. O ýaşaýar hemmemiz. Biz halkymyz üçin edýäs, biz çağırjyklarymyz üçin edýäs, geleceğimiz üçin edýäs, watanymyz üçin edýäs, halkymyz üçin edýäs. Hemme zat güllep össün, balykly ýaşalyň. Ine biz ýurtdaşynda nähili gowy ýaşaýan bolsa, öz watanymyzdan şeýle etmek isleýäs. Onuň üçin sen mal diýdiň, ýa bir zat diýdiň, hiç gaty görmä. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Zarina, ine bir minut galy, sizden bir aýtjaklaryňyz bolsa, aýdyp bilersiňiz. Я хочу сказать народу, дорогой народ, уже хватит бояться. 30 лет мы все боялись, боимся и до сих пор боимся, да, вот. Давайте уже двигаться, движение делать. Не надо бояться, пусть они нас боятся. Они обязаны нам все делать, а мы не мы им должны все. Понимаете? Уже хватит. Смотрите, у нас лица открытые. Мы достойно, с гордостью боремся. Почему вы не можете это сделать? Почему за свою страну не можете свое слово сказать? Спрашивать свои права детей. Женщин. Да, вот. Интернет чекин. Свои права тоже спрашивайте. Пусть они... Bizim Zarina Ahtiyamanyň Извиняюсь. aýdan
Зарина. Извиняюсь, немножко интернетом слабый дома, поэтому, дорогой народ, не бойтесь, вперед и вперед. Это наш путь, мы должны победить в этом пути. Спасибо большое. Спасибо, Зарина. Hurmatly vatandaşlar. Ine şugun men Nurçan ve Zarina'dan çıkış ettim. Ine bana soru veriyor. Bana da biz ne etmeli? Ine yeni bir adım size görkediyen. Haçanla bir haklarını korusa, bir gaybiyin saklasa. Durun maşininiz, durun şoyuna barın neyem olun? Sen neyem geldin? Men görecek, men hakkımma neyem olup geçiyordu? Men görecek. Ancayım, hani gurunlar neyem olun deyip soran. Olaylar ine şeyle men duruzdu. Şinama dep gördü, onu dep gördü. Yankı cerime yazacak konuya. Oran şon haklarını. Durun yanına. Size topulur. 3. 4. 5. 100 maşin olsa inanın hemmetini koyuyor. Korkucuğuna. Ve bulur kaldım deyip. Şolar sapak koy. Haçanla köçeğinizde bir yerini gelip alıp gitseler, şol adam komşulara aytmalı. Ine bir günah gittiler. Üyüşüp barın paliysa neyem oldu? Neyem sebepli kanun bozayanız alıp gidiyanız. Paveska yok. Yani prokuraturan ruhsatı yok. Neyem sebepli? Sen gaturlayan. Men gaturlayan mı? Hemmeler zannedin doğun arkadaşlarına. Her kim şöyle 10 adam olsa doğun arkadaşlarına yığınan. Biz köplü ya o. Dimedim deyini her yani maşgaladan bir 100 adam geliyor. Her tohumdan. Mün adam. Neyem eder? Bolya deyip ılalaşacak bu. Talep edin koyuyorum şol adamı. Neyem siz bir kanun hareket edip talamanlar bolluğunu Türkmen halkına deyip talep edin. Ay size karşı bir iyilikler tur diye mi? Car edin hemmeler SMS uğradım. Deyip adamları yığınan. Düşünürüm. Adamlar bir gollap deyip hakları korumalı. Bul haramzadalar hakları bozup kanunları bozup dol paraxorluq urup gittiler. Yerlerde yok orkular yani ediyen zatlarını. Inanın gurbanlığın intiyarlar bilen ok. Men olan arkasını çalamak bolt geçen zatlarını. Deyip talep edin. Polisa vardınız mı? Üst durdunuz mu? Uruşmak gerek talep edin. Oyarın ok mu? Advokat çağırın. Zamışın barı 10 manattan. Advokat gelir, iyi verin advokadı. Advokadı hakikatten görkezmeli. Kaysı tuğdun neticesinde şul adam saklanmalı. Kaysı paveskan neticesinde saklanmalı. Advokatlar işlep öğrenin. Siz olar pul tölen yok. Onun yani hiç gerek yok. Size gerek olmasa olar hiç gerek yok. Size gerek olur. Şoň üçin şu advokat tölep öwrenýärde haklarını gorap öwren. Ine haçanda şu advokatlara salmasalar, size yok bolun diýseler. Onu diýmek biz bir zada düşünmeli. Türkmenistanda prezident yok. Türkmenistanda prezident bizim konstitusiýamyzy gorap bilen ok. Türkmenistanda konstitusiýa işleýän ok. Bir topar ministrlikler basıp alan haramzadalar özlerini hukuk goran gurumlar diýip banditler diýmek biz elimize yaranmaly. Ýöne şunu koda çelli. Biz konstitusiýanyň esasyna gitmeli. Biz şunu edemiz ok. Ay yoklay murada bular beýtme. Görgülü öňe çykan adam ýekeli galýar. Ýekeli ýalar muny. Ene konsulluğa baran adamlar ýekelidir. Ýa naklar otyrlar. Egerde siz konsulluğa aglamana barsaňyz, barmam. Hiç saç çözülmez. Ona gün paraxorluğa var. Pulun alında ine $100 men pasportum ol dip o nedim gowsy. Aglanyndan tok yok. Olar bu torun paraxorlar, olar siz talamany eller şöyle diplomat bol. Doğru düşünün. Size kömek edecek bolup gelen oklar kime kömek etdiler? Kime kömek etdiler? Görgülü halk maksat Türkiýeden başlap adamlar kömek edip ýa-ni adamlar nime etdiler? Hatta bir de karşı görüşenler adamlar kömek edip konsulspa derek ýa-ni hyzmat etdiler adamlar. Konsul hani Türkiýedäki ölýän adamyň ýanyna konsul baryp kömek edip Türkmenistana geçirip ona medisina kömegini edip hani o zatda. Ol bizim üçin arzu menden häzir. Ine şol baxtly günler gelen ýaly biz bir adımdan herket edip öwrenmeli. Başga ýol ýok, inanın. Yok yol.
Başka yol olmasa biz çözerdik. Biden hem halk kalmasa kömek etmeye, Macron hem halk kalmasa kömek etmeye. Eğer halk kalsa onu da ya güç olsa onunla bunu büyüktür yani. Men şunu açacak oldum şu öpeşimde. Hormatly vatandaşlar, bizi ünsülen berip dinleýänigizde köp sağ olun. Siz bizi tanqid edýäňiz. Bizim sizi käwagt tanqid edilmizde. Bize bir garada sizden başga garada däl. Biz özümüzi hem tanqid edýär. Biz sizden çıkan halk. Bizim halkyň adamlar. Bizim türkmen, bizim hem pasportlarymız var. Bizim sizin dilinizde urulýar. Bizim sizin hyýaly, sizin oğulunuzda ýaşaýar. Şo ýerde dogulluk öňümüz. Biz bir ütköş adam däl. Ýöne biz adatly borup, şo ýol ýalňyş diýip size düşünürjek bolýar. Sizin aňlaryňyzda gapyny urup, ýa-ni gapyny urun kişi bolup, sizin aňlaryňyzy düzeltjek bolýar. Bir topar uhlap ýören adamlar, ertekide gezip ýören adamlary huşuna getirip ýa-ni gözlerini açjak bolýar. Ine şoň üçin biz çykyşlar edýär. Haçan siz taýýar bolsaňyz, biz sizin bilen ölmäge taýýar. Şoň üçin men sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, adatlyk we adalatlyk arzu edýär. Bizim geljek bakly durmuşymyz bizim gapymyza gelip gapyny kakýar. Bize bagly. Şu gün gerekmi? Ine şu gün bir 10 minutdan biz şonu düzelt bilýär. Bize bagly. Gurbanlyğa da bagly. MHM terrorista da bagly. Tekilek gider, anamyň siz? Galan wagtynda. Biz galamyk. Şondan şolar peýda bolýar. Sağ olun, inlik gepleşikleri çeldi. Ünsök dinleýän üçin sağ olun. Sağ olun.